Mehriban dostlar, görüşme diýaly. Bugün kunu damdam suwuny içip, onun hem lezzetini duyan hem de onun sowgadyton iýleşimide biz Hazar Sowda Merkeziň öňünde onun sowgadyny gowşurmana gelýär. Ene de biziň PlayStation ton gyýdymyz Alatkul bolmaly ýa. Barsan Alatkul gutdy bolsun, nesip etsin. Damdam suwuny içip hem onun lezzetini duyup bolýar hem de onun gymmat bahal sowgady içip bolýar. Bu PlayStation oýnap gördüňmi adam? Ýok. PlayStation onu, şu PlayStation oynamany öwrenersiň diýip umyt edýän. Sowgadyň gutdy bolsun, nesip etsin. Damdam suwuna bir minnetdarlyk bildirip bersen. Hala ýa-ni wapşe haýsy suwuny unutdyň damdamyň? Sary. Sar suwuny, aranjy suwuny, dogrymy? Awa. Onu mundan melägem damdam suwuny içmegiň dowam et. Görşüňe teň nesibeňde diňe uly sowgatlar bar eken, nesip bolsa, maşyn utmagy mardy ötýän. Nesip bol. Gutdy bolsun, nesip etsin. Mehriban dostlar, biz sowgat paýlamamyzy dowam edýäs. Biz häzirem Hazar Sowda Merkeziň öňünde anha görüşmede sok wyjmalky utan ballymyza sowgadyny gowşurýar. Eldarjym sowgadyň gutdy bolsun, nesip etsin. Damdam suwuny içmegimden beýlek dowam et. Ne suwundan çykdy? Eje kızımdan. Aýtdyňmy? Double koladan çykdy, dogrymy? Gutdy bolsun, hem damdamyň lezzetini duý hem de onun sowgadynyň lezzetini görmäň arzu etýän. Eldarjymyň sowgady gutdy bolsun.